Ayna! Näme? Yatıray uşağılaňy. Geç ikiňem ýatady, babay gelýär. Geç. Uy, tow etdim. Görýäň dämi? Indi bula babaydan hem gorkmaýa. Gorkar indi babayy. Näme diýin, saňa çekipdirler-de. Kaka yatmalı, babay göreli. Ya geç yata okyňam o. Kaka babay göreli. Gayrat et göresim eli. Kaka babayını göreli. Bolla oğlum ya babayı görýän gara şädir. Ene közden arajaňat. Babay da stavka jaňat çegadirler. Alo. Babay da stavkaňyz barmy? Bar. Ana uçu dastavka hyzmatymyz 5 minut. Çaňyz gorkup getirip berme hyzmatymyz 5 minut. Bir palov, Bir palav. bir ganat, Aha, bir ganat. bir gapyrga, Bir gapyrga. bir hamburger ugradaýyn. Böyle. Ana geldi babay. Bar görsen. Adam yok mu löyde? God have mercy upon us. Oğlum ne şey oldu? Nasıl? Çekti var. Oğlum ne dursun gidiver de. Hı? Ha, aynen mi? Ha. Onu da verme. O çağırdı mı? Şaşırdım. Ha, paralı hiç durmuyor. Durmayın. Öydeki ne cevap kocağı? Olur korkmuyor aradım. Yani o kodanlarda babay da stavka, sizin hizmetinizde. Gönüyordu var yanında. Kayın çağırmak da panitini tölüyor. Aynı kadayın dövran aktörün yanına elite olmana gelsin. Vay, aşgawatyň owadandygyny bäri hezildiray, men indi gitmeýän bäri. Gelmedim mi kaby? Ana gelipdir Döwran aktör. Döwran aktör, men geldim. Kim sen? Men aýna tanımadyňyzmy? Ha, şu yan kızaň olsanmyzmy? Owa kakada Murawet aýlanýarmy? Ey, etil dogry, başlama tanımadım, näme hyzmat? Elite olmana geldim sizin ýanyňda. Men gymmat reklam alasym bellidiňi. Teret. Yo garyn o reklam edýärler ha. Olar ýa iş etjek bolsaň şu matdan gelen poýdyňdan gidiberýin. Yo, siz näme diýseňiz, diňe şow bolýar. Diňe şow bolýar. Awa. Bolýaryň. Bir ýerde ýalňyş goýberseň, Awa. götüňde ýeti bugra ýandyr diýir. Yo, ýalňyş Koy goýma. yükleňle. Nire barýar? İçine minmeli haw janyňa döneýin. Gel. Aýna gaday. Menen görem, tanamok, siz belki görýän bolsaňyz görýänsiz. Görýändir bula meni. Mekan çykana. Garada şunu atam. Daýdym. Elit etmeliler şunu bir hepden içinde. Daydı size oturuşu, turuşu, çay, yürüyüş emme dadi. Siz cevap vereyim. Öğreteceğiniz. Atam. Sportivnce olsun. Figurası emme dadi. Burlaştık mı? Bir hepde tayinlamalı. Angarlar. Demdik dursun. Çinçet. Ayşe tumkani. Eğnen düşür. Yürü. Ağız. Oğlanlar görende ediyen yatama hareketin etme. Yürü. Demdik yürü. Artistler elinden se. Oğuz seyret. Ağız mandık. Seyretme ana. Düştün mü? Nähili öremesin gördün mü? Ataş! Burada sport bilen meşgulun.
Yıkıladın mı ne? Ha? Durma! Durma! Gidiyor mu? Tayin mi? Hani gör olayım mı? Berekellah kengete de. Yöredik mi ona birinci reklama? Görün hani. Ayna kadayan birinci reklaması. Gitti onu. Ana közünerde bir aylık aksiyamız devam ediyor. Et lüləmiz 15 manat, tavuk lüləmiz 10 manat, et dönerimiz 30 manat, tavuk dönerimiz 20 manat. Ay mala de daş. Daş ettin mi? Ova, o yetiştirsin. Hani şoň şahana bir kofe çıkçalı, maňa bir cappuccino, sen nämişek? Tifal kofe. Kofelerin adını uğratmayanlar. O benim işim değil. Oysun oyunu, günde ne açılır aytmalı sana? Okuma hiç bir üstlere bak, dine oyun, üçüncü klas oktun, bir kalbi tanağı. Tanasın, oku ne emek düştaydı. Oku bol, tanayan morsa. Böyle ko. Gegmä o şaşaga. Sen koşunma. Okuma üstlere ne olsa tanardın. Sen maya tanıyanlar. Yok tanama, kim ol? Görýän mi tanaňy? Kakamy ünüs beren bolsaň tanardın. Men sana az hakikat aýtdym. Senem maňa bir az hakikat aýtyp bererdiňmi? O aydarın aydır. Men sana ikilik etdim. Menim sana kilik ettim. Sen maňa haçan kilik etdim? Her wagt rel ho. Allah, men 25-nji maý.